Bunlar Aşgabatyn demir gazagyndaky çoğunly daçylyklary, TV haratatyn dören sebitini ýa-da urus meýdanyny ýadyna salýar. Mundan bary ýogy 2 ay ödül hem öz adaty durmuşyna görä ýaşap oturan ýüzlerçe hojuluň ornuny indi ýykan ýumranlyklar, galyndylaryň we zirdebilileriň depileri tutdy. Müňlerçe adamyň ýaşaýyş mekany bolan çoğunly indi tozap ýatan harabaçylyga öwrüldi. Ýatlap geçdik, mart aýynyň ahyrlarynda türkmen häkimetleri çoğunlyda onurça jaýlary ýumrup, galan ýaşaýjylara hem öz tamlaryny öz elleri bilen ýykmagy, şu okuw ýylynyň ahyryny çelini goşudyrnykda puriýe beripdiler. Sondan soň çoğunlynyň ilaty inçimil azap çekip galdyran jaýlaryny guruluş karitler görnüşinde satyp başlady. 13.000 töwerekdigi çaklanylýan mellik ýerlerinde gurulan jaýlaryň derwezelerinde satlyk we guruluş karitleri üçin diýen bildirisler hem peýda bolup başlady. Belläpestek häzir jaýlar ozalky bazar narhyndan telimetse arzan bahadan satylýar. Çoğunlyda ýaşaýjylaryň ýagdaýyny içinden ýerleýän Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylowa jaýlaryň häzirki wagtda arzanlyşyga düşen narhlary barada şeýle maglumatlary berýär. Çoğunlyda ýumrulýan daça jaýlarynyň guruluşyk materiallaryny satmakda da ilaty öňünde uly kynçylyklaryň ýüze çykýandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Alyjy tapmak aňsat däl, gelýän alyjy hem uçyptyz we hasorýar diýip daça eýleri gurrun berýärler. Mysal üçin mundan 1 ay özel $2000 soralan 2 gat jaýaly jaýlaryň häzir $1200-1300 soralýandygy barada maglumatlar bar. Ýaşaýjylaryň guruluşyk materiallaryny äkidere ýerleri bolmandan soň olar köp halatda jaýlaryny alyjylara duruşy bilen sökmän satýarlar. Vilayetlerden gelen alyjylar soňra jaýlary özleri söküp guruluşyk materiallaryny alyp gitýärler. Jaýlar ýumrulyp başlanmadan özel bolsa, 3-4 otagly 2 gatly jaýlaryň bazar narhy $25-30 aralygynda satyba çykarylýardy. Türkmen häkimetleriniň kefitlän soňky möhletiniň golaýlmagy bilen bu etrapym gitdigiçe çolarýar. Jaýlary ardan bahadan satyn alýanlar hem tamlaryň derde ýararýaly guruluş karitlerini alyp, galan bölüklerini bolşýaly taslap gidýärler. Gepin gerdisine görä aýtsak, Türkmen häkimetleri yerli ilata kompensasiýa tölemek ýa-da öýü ýykylan hojalyklary alternativ ýaşaýyş jaýy bilen üpçün etmek barada kelam agyz söz aýtmaýarlar. Ýaşaýyş jaýlary ýumrulan çoğunlylaryň mundan soň özlerine ýaşarýaly öý tapmak meselesini çözmek aladasy geljekki ykballary bolsa, diňe olaryň öz gerdinine düşsege meňzeýär.